Heptäniň birinji güni ir säher bilen ayarlar taýýarlan ýakymly isli tütötkülerini alyp madara bardylar. Olar madaryň agdyndaky daşyň bir çete toğlanandygyny gördüler. Madaryň içine girenlerinde bolsa rep İsa'nyň cesedini tapmadylar. Muňa hayran bolup dur kalar, karşılarında lowurdayan libassa 2 sany adam birdenkä peýda boldy. Ayarlar gorkup başlaryny yeregdiler. Yanka adamlar olara: "Siz näme üçin diýerini ölleriň arasyndan gözleýärsiňiz? Ol bu ýerde ýok, ol diýerelli. Ol heni siziň bilen bileke jelilede özüňize aýdan zatlaryny ýadyňyza salyň. Ol insan ogly günäli adamlaryň eline tapşyrylmaly, haça çüýlenmeli we 3-nji gün diýerelmelidir" diýipdi, diýdiler. Onsoň İsa'nyň bu sözleri olaryň ýadyna düşdi. Ayarlar madardan dolanyp gelip bularyň baryny on mirlere we beýlekleriň hemmesine habar berdiler. Resullara bu habary ýetirenler Magdalaly Meryem, Yowanna, Ýakubyň ejesi Meryem we olaryň ýanyndaky beýleki ayarlardy. Emma bu sözler Resullara boş görünni. Olar ayarlara inanmadylar. Petrus bolsa yerinden turup madara tarap eňni. Ol egilip kepeniň boş ýatanyny gördü. Ol bolan waka geň galyp ýzyna dolandy. Şol gün şähertlerden ikisi Emmaus diýen oba barýardy. Bu oba Ýerusalimden 10 çakyrym uzaklykda ýerleşýärdi. Olar bolup geçen bu wakalar hakda özara gürleşýärdiler. Şeýlelikde gepleşip pikir alşyp barýar kalar İsa'nyň özü golaýa gelip olar bilen bile ýöre berdi. Ýöne onu tanamaz ýaly. Olaryň gözleri baglanypdy. İsa olardan: "Yol bolsun. Näme hakda gürrüň edip barýaňyz?" diýip sorady. Olar gaýgyly ýagdaýda ayak çektiler. Olaryň Kleop atlysy Ýerusalimde bolubam şu günler ol ýerde bolan wakalardan bihabar gelmişek diňesen miken diýip sorady. İsa olardan: "Haýsy wakalar?" diýip sorady. Olar şeýle jogap berdiler: "Nasaraly İsa hakdaky wakalar. Ol Hudaýyň we ähli halkyň nazaryna sözde hem işde güýçli peýgamberdi. Ýolbaşçy ruhanlar bilen baş tutanlarymyz onu ölüm jezasyna höküm etdirip, haça çüýlemek üçin häkimiň eline tapşyrdylar. Biz bolsa Israýly halas etjek şoldur diýip umyd edipdik. Onsoňam bu zatlaryň bolanyna 3 gün boldy." Üstesine ayarlarymyzyň käbirem bizi hayrana goýdy. Olar şu gün ir bilen madara baryp onuň cesedini tapmandyrlar. Olar biziň ýanymyza gelip özlerine perişteleriň görnendigini aýtdylar. Perişteler oňa diýri diýýärmişler. Onsoň biziňkileriň käbiri madara baryp ýagdaýyň edil ayarlaryň aýdyşy ýarlygyny görüpdirler. Emma İsa'ny görmändirler. İsa olara: "Wah, siz akmaklar! Peýgamberleriň aýdanlaryna giç inanýanlar. Mesih bu görgüleri görüp öz şöhratyna girmeli dälmidi?" diýdi. Onsoň ol Musa bilen ähli peýgamberlerden başlap hemme mukaddes ýazgylarda özü hakda aýdylanlary olara düşündirdi. Olar baryan obalaryny golaýlanlaryna İsa uzagrak giderli görünni. Emma olar onu saklap, biziň ýanymyzda galaý, basym akşam düşer,
gün ýaşyp barýar, diýdiler. Şeýlelikde İsa olaryň ýanyna galdy. İsa olar bilen saçak başyna otyrka çörek alyp şükür etdi de bölüp olara berdi. Şonna olaryň gözleri açylyp İsa'ny tanadylar. Emma İsa olaryň gözlerinden gaýyp boldy. Olar biri-birlerine, ýolda biziň bilen gepleşip gelýärkä, bize mukaddes ýazgylary düşündirýärkä, içimizde ýüregimiz ýanmaýarmydy diýsene, diýişdiler. Olar turup, şol pursadyň özüne Ýerusalim'e dolandylar. Ol ýerde on mirleri we olaryň ýanyna bile üýşüp oturanlar tapdylar. Bular, dogrudanna, Reb İsa diýilipdir we Simona görnüpdir, diýdiler. Onsoň ol ikisi ýolda bolan wakalary, İsa çöregi bölenne onu tananlyklaryny gurrun berdiler. Olar heniz bu barada gurrun berip dur kalar, İsa'nın özü olaryň arasynda durup, size salam bolsun, diýdi. Olar ruh görýänleri öýdüp, teskenip gorka düşdüler. İsa olara, näme üçin dowla düşýärsiňiz? Näme sebäpden göwnüňize beýle pikirler gelýär? Meniň ellerime, ayaklarıma seretin. Bu meniň özüm. Maňa ellerinizi degirip görün. Ruhun et bilen sünkü bolmaz. Emma görüşüňiz ýaly, meninki bar, diýdi. Munaýdyp ellerini, ayaklaryny olara görkezdi. Olar şatlykdan ýaňa yenidem inanyp bilmän, hayran galyp dur kalar İsa olara. Bu ýerde imäge bir zadyňyz barmy? diýip sorady. Oňa bişirilen balygyň bir bölegini berdiler. İsa alıp, olaryň gözleriniň alnyna onu iýdi. İsa olara, men heniz ýanyňyzda kam size aýdan sözlerim şulardyr. Men hakda Tövratda, peýgamberleriň ýazgylaryna, Zeburda ýazylanlaryň ählisi berjaý bolmalydyr, diýdi. Onsoň mukaddes ýazgylary düşünmekleri üçin olaryň aňlaryny açdy. İsa olara, Mesih görgü görer ve üçlenci gün ölümden direler diýip ýazylanlar. Şeýle hem tobe edip, günäleriniň bagyşlanmagy baradaky hoş habary Ýerusalimden başlap, ähli milletlere onuň adyndan wagt edilmelidir. Siz bu zatlara şaýat bolarsyňyz. Men hem atamyň wagt eden mukaddes ruhuny size ýollaryn. Emma siz gökten inje kudrat bilen doldurulýan çaňyz Ýerusalimde galyň, diýdi. İsa olary şäheriň daşyna çykaryp Beytaniýa getirdi. Onsoň ellerini gallyryp olara pata berdi. Pata berip durka olardan aýrylyp göge göterildi. Olar hem oňa secde edip, uly şatlyk bilen Ýerusalim'e dolandylar. Olar hemişe ibadathanada bolup, Hudaýa alkyş okaýardylar.